Salam mehriban tamaşaçılarımız. Atavatan TV'de gelin gıybarın fevkalatlı gepleşigimiz bilen bir yayılımda. Mehriban tamaşaçılarımız gepleşigimizin ikinci fanını bip, o şäherine yerleşen Ahal restoranını ýazyp edýär. Ahal Street restoranı Änöw şäherine açylan ilkinji Türk aşxanasy bilen gelýän müşterilerine hyzmat etýär. Biz bolsa gepleşigimizi bu ýerde ýazga geçirýär. Hemde gepleşigimiziň bu sanynyň mihmany kim kadyp gyzyklanýansyňyz? Howlukman, häzir gepleşigimiziň dowamyna mihman aýdymçymyz barada giňişlen maglumat alarsyňyz. Elbette bizim ýaş seherine aýdymçymyz Zara Muhammedowa. Zara, ilk bilene bizim gepleşigimize geleniňiz üçin köp sag bolsun aýdýarys. Hemde hemem şu ýerde bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza özüňiz barada bir gurun beräýsiňiz, näçinji ýylda aýdyma başladyňyz, şo barada bir gyfaçyk maglumat berseňiz. Men aýdyma 2 ýylda başladym. Ýagny 2014 2014 aralygyna başladym. Ýöne doly maddi manevi tarapdan karaçy ýagdaýymyz pesrak boldy. Şoň üçin taşladym, aýdym ýöne serona adamyň içinde ýüreginde ýaşaýan eken sunat diýilende höwüsetden bir dada ýetip bolýan eken. Şo biz aýdyma başlandy, Amalya bilen bilerek başladyk şo wagt. Amalya'dan görýärdim, barýan studiýalarymyz bardy. Ýöne onu men goýdum, tölerim Amalya gowy bir belli bir derejäge geldi. Ene biz hem ýoş-ýoş şu wagtdan işläp başladyk, aýdymlary. Ene şu wagt aýdyma näçe ýyl başlanyňyz aýtma diýeni özüň hakkynda maglumaty tamaşaçylarymyza ýetirseňiz. Näçinji ýylda doğuldyňyz, näçe doğuldyňyz? Şol hem gyzykly bolarmy kadýar? Tamaşaçylar gyzyklanýanlar şo boýunça. Men 1993-nji ýylda doğuldum. Atamurat şäheriniň Dost etrawynyň şäherçesinde 1-nji orta mekdepde okudum. Zara bilen tamaşaçylarymyz sizi häzirki wagtda estrada aýdymçy köpmüne tanaýan. Ene bizem ýürek internet toruna sizin ad familiýaňyzy ýazyp gözledimizde ilkinji çykanda Şahradan men aýdym. Sen men Şahradam, söýendi ýadaman, ýok senin ýanymda men aladam. Tamaşaçylar tarapyndan gowaşlanypdyr. Hatda bundan öňkü çıkaran aýdymlarymyzdan prosmotr ýagny görülen sany ýokary. Ekenini şol aýdymda bolsa, näçe döredi, senariýasyny kim ýazdy, onuň aýdymyň sagatyny kim işledi, şo hakynda söhbetimiz dowam etdi. Ol aýdym Şahradam dep Anameret Gurbanow aýdym ýazdy, sagady, ýeňi, şoňky. Ol aýdym başda aýdylanda men aýdyma başladym täzeden, uje
şu çıkıp başlamda, teyden başlamda bana annem öğretti, zarı şeyde aydıma başlayacak olsan kovaydım mamenle, karıcı. Eğer istesen ayt. Olaydımam aslında men üçün değerli, başka yer üçün yazılan aydım, menki değerli. Yani olaydımam şu almaladım, adını aydası meni, almaladım, almadığı için böyle aydayın deyim, tutar, tutmaz deydim de böyle edip aldım. Ona bunu ayttım, koydum, karıcı. Kovaydım da sözlerim, kovay manili. Şoň üçin şolaydım, yürekde olan erkin bir şansıdır. Şo men aydyma täzeden başlamdy. Ikinji aydym bolup gitýärdi. Şabada aydım bolup, hatta bu internet torunuzda bu prosmotratdır. Zara her bir aydym üçin durmuşyna bolýan orsa gerek. Aydymçylyk sunatynda nähili kynçylyklar bilen gawatlaşdyň? Kem kynçylyklar başyndan geçirdim. Şu an ýadyma düşse de şo durmuş täzeden gelýän ýaly pikir etjem. Men aydyma öň başlamda kyn boldy. Maşgalamyň birazjyk biz garypça maşgaladan önüp ulanlyk ýöne şo sebäplerden taşlamaly oldum aydyma. Öýdäkilerim kän ruhsat bermediler. Karıcı bizim tohumumuzda maşgalamyzda aydymçy ýok, sen aydymçy boljak diýip kän goýmadylar. Ay menim böyle aytman diýip taşladym da şo wagt. Ýene de ondan başladym. Adam içinde ýatýar diýerler. Adam dogry. Meşhur bolmak kıyınmı? Nähili şumasy hemme kişi tamaşaçylarym bu tanıya meşhur bolmaňyzda nähili kişiler kıyın işdimi? Meşhur bolmak kıyın tarapyma, aňsat tarapyma şu bizim şu döwrümizde bir zat goýsaňam göni tanalandyň, TikTok oýan göni ýörämdi, ýöremendi. Ona bilemok näme sonra jogap berdim. İnternet her wagtda durmuşmyda giňden ornaşdy. Bu hem adamlaryň adekinleri bilen öňe çykmagyna uly iterip berýär. Egerde men pikirimçe şo sunat edýän samglany awray gazanmaly. Sen tanaljak diýsen, göni tanalmam bilýän ýa-da bir zat edip bilýän de oň üçin birazjyk adamlary tanaljak bolsaň, gowy tanalmaly ýa-da bir awrayly görünmelimi bilemok. Egerde aydymçy bolmadyk bolsaňyz, haýsy kärsaýlardyň? Aydymçy bolmadyk bolsam, ýöne şonda da men sunatyň içinden çykmadym. Kino düşürdüm, aktör bolmasy, kino. Aktörlük okuýuňyz bar. Ýene onda da ýa-da tanış etmegem, aydym aýtmagam, kino düşmän emmetine men bir sunat diýip pikir edýän-de. Käbir adam tanışçy, aydymçy şoňa aýratyn neme görýärler ýene. Emmete men üçin bir sunat diýip pikir edýän. Tanysam aydymam, kino düşmän, emmet bir sunat edýän kädi. Häzirki wagtda ilkenlik bir işin başyny tutanda Türkmen şol maksadyna şonu durmuşa geçirýän adam durluk kynçylyklardan elbetde gawatlaşýan. Hatda onu gurşaýan adamlara enatan bolsun, dostum bolsun, joran bolsun. Sen ağlamak, yıklamak, sana ruh gollawan berýär. Ýöne oturýanda ýene-de adam öz-özüni özi gollawy, özi ayağa alýan köpberdi. Şonu diýýär. Näme söz bilen öz-özüni kim işe gollaýar? Men özüm kän şo ýagdaý boldy, öň durmuşa çykmadan öň kän ýagdaýda özüme diýdim, bu kynçylyk geçer, diňe sen dik dur, ýykylarsyň, eliň tutjak bolmaz. Her zat başyňdan geçer, ýöne onu sen diňe özüňe, ondan diňe özüň unamy bolsun diýip diňe özüme köşüşdirýän sebäbi ejem kakamadan olaryň maslahatyny alýan, ýöne ejem kakamam men üçin bir edip biljek zady ýok da men ağlasamam, ýykylsamam eje kakadyň dilek edip bilýär ýa bir bilemok. Şoň üçin men diňe hiç kime de men kiçik wagtymdan närim ejem kakama hiç kime mätäşligimi bildirtmedim de özüm ayağa aldym, özüm etdim, emme zady hiç kimin gollawy bilen şu derejäge gelemok. Ýene de bilemok da.
özüňizi köşeşdirdiniz we durmuşda hiç kim gollaw bermedi, emme zada özüm etdim. Inne siz diýäňiz, aýdymlar ýöreten internetde goýýar. Inne köpmen häzirki wagtda iklenip bir iş orta çykarýan. Şoňa köpmen illerin her kim bir tanqid bilen öňe çykýar. Ýani o tanqidlaryň bilen öňe çykarýanlar we erwet tanqidlaryň. Şonu erwet tanqidlar näki kabul edýär? Hiç okuyan, görýän erwet kommentariýasy like basyp geçen sebäbi Täsirine düşüp görmedimiz erwet kommentariýa. hiç Şaýdymna o düşmändir, zara men alamadym diýenler bilen. Şol real kommentariy ýazsa-da aýdym, gowy şu şahzadam çykaram dedi. Aýer kim näme bolsa aýdym, korоче, hiç kim dinlemeýär diýdiler. Ýerdir kommentariy geldi, ýöne onda da şol aýdym, halk gowy görüp şol aýdym dinledi, şol aýdym üçin näçe toýlara çağıryldım. Ana şol aýdym gowy gördi, erwet kommentariy öyle, gowy kommentariy öyle, ýöne hemmesine de erwet kommentariy diýip sen o nastroýanyňy düşürüp, oňa gamyň bolup oturjak bolsaň, sen geleceği belli bir derejeye gelme. Ma erwet kommentariy diýip gorkup durdyň bolýar. Şu erwet kommentariy bolsa da diýmeli, böyle ýazsyn, prosto boş vermek. Boş vermek geçen. Sebäbi näme adama edýän işiňi düşündirmem bolan. O aýdym çykaranda da ene şu gowy adwel aýdymçylarymyz şolara da erwet kommentariy ýazýarlar da, ma erkim diýe başda erwet kommentariy ýazany zara şeýle adwel başlar we daşar ýurtda bizde we şolara erwet zatlar diýerler, sen entäk ýaňy başlanmışda ilkinji adymdan aýtýan diýerler. Şondan soň men kommentariýa hiç Özüňiz köşeşdirdiňiz we ün vermediňiz. Gelin gyzlar, hemmesem soňadanman gowerýänler. Şu madaçeni iň uly sowady kimden aldyňyz? Iň uly sowad. Özümden aldım. Başa hiç kimden size uly sowad beren bolmady. Ýa. Uly sowad eken alındyrdan berki ýadymyň. Şoňa men bir näme diýip düşünürsem ki, uly sowad diýip men birinji iň uly sowad özümde gören jan saglygym. Iň esasy. Başga da gyzyl ýa maşyn jaý, o da bolup bilýär, ýöne jaýalymda da hiç begenlik görmedim. Maşynam alyp gördüm. Bir satda gaty begenip üýtgeşik edip görmedim dedi. Näme sowadalarňyz begenip bir öz-özüme diýäňiz, ene şumat diýäňiz öz-özüme sowat bermäni gowerýän. Diňiz özüňize şu öz-özüňize näme sowat berenne ýadyňyzdan çykmady, begenen pursadyňyz. Özüňize beren sowadyňyz Gyýdym diýeýmesem. Ene bolmak iň uly şoma özüme sowat ýaly, özümden iň uly sowat köpmende gyýdyňyz berýän. Birinji de şo gyýdym, hemme zatdan üstün tutýan gyýdym. Toňgoda adamsy diýmek, kötüň adamsy diýmek. Oňa hemişe köpçülikden istalýan adam. Inne ýere gelenden şu ýerde bir zat torak geçirdim gelýär. Dürli ýazgylarda bolýansyňyz, klibiň ýazgylарynda bolýansyňyz, ýa köpçülikde toýa çykyp toýda aýdym aýtýansyňyz. Inne dürli wakalar bolup bilýär-de, sebäbi şu bir durmuş akmaýar. Her ýyl tupan ortaya men gara diýjek bolýanlarym. Köpçülükde öz daş typatyňyzdan ýa-da gurlaýan fenomenden ýa-da öz boluşuňyzdan tutunan wagtyňyz bolýan şonal bir hadife bolup geçdimi? Bize de gyzykly, hem muştaklanmada gyzykly. Şonal bir hadife bolup geçen wagtym. Ol kiçi wagtym bolýardy, okuwçy döwrümizde, okuwkan döwrümizde bolýardy. Biz çyýdyganda eşigimizi çalyşyp gidýärdik-de, birimiz erçirok, birimiz abed. O ýerden men okuwsam, ýerde doganma, ýerde olanda çyýdyganda biz ol gelýär, men eşigim tahyamaly gidýär. Şolar ýaldy, onuň bir separ okuwçy döwrümizde bir ýaşyl jemperi men ýerden gidipdim, gyýdygym, abed gidipdim, şonda
değil ya da sen doğununkini yapıyorsun. Birazcık sonra kemsidilmek bolly, yani odam sen ona çağa vaktin yüreğinde yani. Aydımçılık durmuşuna ilk başlar pırfadınızı. Hayfi aydımlarını dinleyip, şol aydımça mingvefini verini. Bizim yurdumuzda mı? Tapavudi yok. Her bir adam diye de aydımçılık pırfadını adama çağılıktan veriliyor. Şol vakit aydıma başlayan vaktini hayfi aydımça mingvefini veriliyor. Ya da şol aydımçın aydımlarını dinleyip, şol aydımçılar nemek dinleyip. Hayfi aydımçı, neyse özünüze yakın vardınızda. Bizim yurdumuzda men Amalyan goworyan, Amalya. Şu Amalyan başladık, soň men aýdyp bilmedim, taşlamadım ýöne. Şu Amalyan öňe men görýän wagtym diýerim, ay men şu belli bir derejeye gelmem, ýöne Amalya şonu dowam etgidenden gaty begendim. Şu Amalya özüm Amalyada özüm görýän ýaly bolýardy. Biram yine de bir soru. Her bir gıyıv maşgalan başında var. Gıyıvık dünyasından hoşlaşıp gelinlik pırfatına geçmek. Size şanlar yer pırfat bolanlar, nehilik ağır gelen ya kıyın olan pırfatlar bolı mu? Durmuşa çıkanlaşa, durmuşa çıkanız, ya duyu var yağız, şu duygusu vardı. Durmuşa çıkanda ne desem, ken bir dün şu yoldaşımla kağıt uruşyadım, şu birazcık diyen sözleri ağır batyadı, şu ağır sözlerini kendini götürüp bilmem şonda bir kösen yadım, ağlayadım yine de şu kıyızcağısımın geleceğinden begen yadım, dün şu beni saklayadı, diktor. Durmuşa çıktıyağız, yat öye var yağız. Şol öyün tertip düzgününe girişmek size nehilik ağır düştü mü? Edilenden gıyvık dövrün bilen deň bolan ok ya? Yo, men gaýnymlar bilen bile ýaşadym, ýoldaşym bilen bile ýaşadyk. Demek 2 ýyl ýaşadyk. Hiç bir öýde ýeki ödüm ýüregim ýardy. Ýoldaşyňyz size ýaly sunwada adamsymy? Yo, ol tereketçi söwde etdi, tereketçi. Sizin aýdym aýtmaňyzy, halkyň öňüne çykmaňyzy nägilelik bildirýän taraplar bar? Ken. Karşılık veriyor. Indi biz sunut adam soňsoň gije ýerden açan işlenýän wagt bolýar, syomkalar gije düşürilýän wagt bolýar. Men o diýedim, şeýle syomkam, men aýdyma başladym, o maňa ruhsat berdi ýöne. Başlamda ol pikir etmedi, aýdymçy bolmak ansapdyr diýip pikir etdi. Ýöne men o diýen studiýa barýan, men gije syomkam, akşam eýle beýle diýemde. Olam diye yok bolanak. Soň yine de uzun men pikir etdim. Oja durmuşa çıktım, yollaşmam ruhsat bolmasa men şoda belli bir derejeye gelip bilemok. Ona men oýdym, her gün diýädim men aýdymçy bolmam, men galasym elýär, belli bir derejeye gelesim elýär. Kiçi wagtymdan men arzu edýärdim aýdymçy bolman. Şo kiçi wagtymdan elime mikrofon alyp divan çıkan, men aydıma canım elim vallar yani men aydıma canım çapakçayla özüm begen yadım da küçük vaktim çağa vaktim yani indi şoňa yetmek üçin indi öň ejim kakam bir ýagdaýymyz pek soňsoň edip bilmem. Indi bu mat ýoldaşym men goýmaýar karaşym beýle de bolanak ýejeşäň günni de mişrap bolanak. Ýoldaşyňyz diýel aýdýaňyz da şuma ýoldaşyňyň garşysyna gidipde ýöne şonu size golla berýärmi? Diýeli mesal bir aýdym çykarjak bolanyňda maslahat soraýarsyňyz dogry dämi? Aýneme ken golla bermeýär diýe. Ay men şat klip çıkardım seyret goýuldyrmy zat diýsem. Ay ma bildiren ok ma gerekler bar. Öte gahar elä men aýdasym elä olam etme diýen zany edýän premier gije gitme studiýa diýsem men gitmeli bolýan men işlemesem bolanak men oja adamlar tanap başladan täzelik bermeli men hemme garaşy näçe adam ýa-da kliýen haçan çykýar, aýdym haçan çykýar, ol aýdym haçan ele soraýan, men şu adamlaryň muşdoklaryň maňa garaşýanyny bilip men şoň üçin işläsim elýär, täze aýdymlar, klipler çykarasym elýär. Ýoldaşym maňa birazjyk ruhsat eden ok, ýöne etmese de oňam göwüni tapýan, görleşýän. Ýöne toýda çykýarmyz? Toýa gitmeňize garşylygy ýokmy? Başda garşylyk edýär, menim diýen, ýör men bilen git toýa, sen meň ýanymda git diýsem, ay sen näme üçin men ýanymda gitmeli, sudaýsyzlar diýär.
Ay bolýan men özüm gidip geldim. Ýek özüňiz bilýäňiz toýlara. Başta kıyın olayın ýöne bu mat düşünýär уже köp dostlarlary, dostlarym diýär. Tölemä sen aýalyň eýde toýlara çykýar gördük. Kän dostlary jaňa toýlaryna çagyran wagtlar boldy. Şondan birazjyk begenýär. Men şo zady başaryp biljegim. Ine hemme zadyňyzy ýitiren wagtyňyz. Hemme zadyňyzy ýitiren zarany gözüňe getirin. Şonu maşgalaňyzdan daşary. Ýanyňyzda kim galar etýän? Gaýdym. Dünya gaýdyňyz. Gaýdyňyz bolýanmy? Demek şo gaýdym gözüňe tutýan täze sady men ýykylan wagtym şoňa seredýän, turýan, göz ýaşyny süpürýän, sen dik durmasan, sen gaýdyň bolup gelýär, sen şu öz durmuşyňda kynçylyklaryny şo sen gaýdyň görmesin diýip men şoňa diňe şu aglan wagtym şoň gözüne görnmek istemän, gaýtam diňe gülýän, begenýän, o görnesim mele aglan wagtym hiç görmek istemän. Siz zara aýdym aýtmakda, durmuşda köp tejribe topladyňyz. Esasen hem nähili pikirlerde aýdary, hemme zady ýitiriňiz. Hemme zady gitdi, size ýitdik diýeli. Hemme zady başdan başlamaly. Nolan başlamaly bolar. Düzetmek isleýän zatlaryň. Mysal üçin geçmişiňizdäki zady täze başdan pursadyňyz, nolan başlaňyz, şo zady ýetmek isleýän näme? Mysal, şu zady men ýetmek isleýän, näme ýetmek isleýän? Ütketmek isleýän zadym, men täzen dünýäni olsam, ütketmek isleýän zadym, okardım, ýokary bilim okardım, bir o ýerik, o maşgalar durmuşa çykardym. Ýoldaşym ýanymda, çaglarym ýanymda, o maşgal bolup, agdyr maşgal bolup ýaşamy arzu ederdim. Bu wagt ýoldaşyňyz söýüşip halaşmarmyňyz? Halaşyp bardım, söýüşip bardım ýene. Ay, hemme zat birden oldu da. Biz kän bir-birimizi tanamadyk. Bir ay söýüşdik, görleşdik. Ondan soň göni Siz şoňa bar durmuşa çykan wagtyňyz, siziň aýdymçylygyňyzdan habary bar, dogry däme? ýa. O wagt size garşylyk bildiren wagty. Hiç ýyl aýdym aýtmaňyz. Öň aýdymda onu tanamokdum. Ýok, diýeli, toýdan öňüm siziň aýdym aýtjaňyz bilýändir. Yok, o wagt men oňa durmuşa çykan soň men 20 şuat täzen aýdymy başlandym. 21-de özüm men şo şadada aýdym çykdy, men ýaňy ýakynda çykyp başladım. Ola wagtlar. O wagt men oň bilen bile aýdym aýtmadan oň bile ýaşaşýardym. Adam şoğulluk bilen hem şoğulluk bilen hem argatlaşýar. Ine bir meşhur adamdan biri şoğulluğu şeýle näme berýärde, at berýär. Ýagny şoğulluk bu il näme diýer. Ile men maskara bolar diýen pikirler adam şoğulluğu etýär diýer. Ine sizin bu arada pikiriňiz şoğulluk näme? Bir işe başlangyda şoğulluk bolar diýip başlaýar. Ay näme olsa bolsun etjek diýär. Näme olsa olsun etjek diýen sebäbi ay näme barlar edip görüsmeler bolsa da bolmasa da etjek men şonu diýende men özüm bir zat istesem şonu hukman edäýmen şo bolsun bolmasyn men şo zady hukman edip görmeli diýen pikir bar mende. Adam durmuşda hemme zadyny ýitiribemeli, ogurladybameli. Ýöne hiç haçanam adam öz tejribesini, öwrenen zadyny ýitiribemeli, ogurladybameli. Siz näme öwrendiniz? Tejribeleriňizden, edýän işiňizden näme özüňizi öwrenen zadyny? Öwrenen zadym näme? Ay, durmuşda kän zady öwrenim, oň haýsy ýerini düşündirjegimi bilemem. Esasy kynçylykda büdürep ýykylan ýeriňiz. Kän boldy. Başalyp çykyp bildiňiz. Başalyp çykan ýerimi boldy, başalyp bilmän. Ay, indi men şo zady edip bilmeýän diýen ýykylan ýerlerim boldy. Ýöne Allahjan etjek diýse bolýan eken. Hiç kim bendesi şoňa şo zady edip bilmese de, kömek edip bilmese de Allah bir gapy açjak diýse açylýan eken, bolýan eken. Şo eden tejribeleriňiz we işleriňiz size öwreden zat. Näme öwrendiniz sançyn bir tejribeňiz we işiňiz we ay
yıkılan purfadın da yine yıkılan ve hiç kim kollav vermedi diyeli. Hiç kim ya da bir anılmalı, kollav yani. verdi. Şonna neme özüňiz öwrenen badynız. Men hiç kim ananmalı, elli şonu ödüme misal alım, hiç kim ananmalı, hiç kim sözüne ananmalı. Sözüne durmanlıklar üçün. Söz berýärler, ýöne sözüne duranak. Onun sebäbini aýdaýyn. Näme üçin diýsem, men aýdyma öň başlanmaktım 2014-nji ýylda başlandy. Kän diýdiler sponsor boljak, taňa kömek eder, aýdym çykaraly, eýit beýit diýip kän diýdiler, studiýa üçin bardylar. Şo zatlar eltip barasoň adama umyt berip, şo umydy beren soň şonu ýerine ýetirmeýärler. Oje men şu wagt aýdymçy belli bir derejäge geldim. Görýärler ýöne oje olaryň diýmene sözi galmady. Maňa diýen adam känni sponsor bolan, sen gallyryn, sen belli bir derejäge getireň diýen adamlar hemmesi ýok bolup gitdi, hemmesi bir ýalan söz. Şolar ýöne men ondan umyt bagladym, ýöne bolmady. Ödüme ýalbaryp, ödüm eden bolsam, bu manda üçin men bir hasam gowy. Şolar edil häzirki wagtyňyzda da gelýär dogrudan we sponsorlyk edipler gelýär. Indi siz şolara jogap nähili? Nähili jogap berýär? Ay görürlerim ýöne şumadam gatnaşan ýöne nälik diýsem kan. Hiç adam diýmeýän, diňe gülýän geçýän. Gülüp geçýär. Men öz diýen zatym özüm başardym, maňa hiç kim gollaw bermedi, hiç kim kömek etmedi. Men özüm başardym bardady. Şoň üçin diňe özüme sag bolsun, aýdym, diňe özüme buýsanýan. Hiç kim eden. Hemme kynçylykdan özüňiz başaryp çykdyňyz ba? Elbet bir işin başına başlanan wagtyňyz şol işte bolman ýa-da kimdir bir elbet sizin gownuňyz ödegdi. Kän boldy. Hawa, şo pursatda bir adam içine aýdyp gelýär. İlkinji kime jaň edip bolan wakany aýdyp berýär özüňizden. Kim bilen paýlaşýar? Hiç kim. İçine de talýar. Adam içinde saklamagan bolgat dälýär. O dälýär, diňe aýna seredýän, aýna seredip aglaýan, özüme seredýän, sen bu derejäge gelme, ýykylma. Tor ýerine al, özüm şeýdip köçüşdirän, hiç kime diýemek sebäbi ejeme diýesim gelýär, ejeme diýsem, ejemin ýüregi agramak mümkin. Kakama diýsem, kakam ondan beter kakalar, has neme. Onu dogonma diýsem, dogonmam, ejem aýtjak, kakam aýtjak, onun kime jogry diýem, umat jogry da ba, käni ýüzüňe gülüp bakka, ýöne ýüzüňden iş bitirýärler, ýöne. Kardaşyň ýok. Hiç kimle sırňyz paýlaşýarňyz. Abyşne 3 tane gyýyp çaga diýdiňiz, adam gyýyp gonlaryny bir-birle sırlaryny paýlaşmak. Gower ýa-da ýöne doganyny böllenip paýlaşýarňyz. Ay, kä wagt aýdýan ýerlerim boldy, ýöne aýdymda da şu öýdäkiler ejime kakama aýdýan üçin indi kän öte olara diýen men içim derdim aýdym, olaram ýöne gynanýarlar, oje ýyrsat ellerinden gelen wagtda men olara diýeniň hiç haýry ýok. Şoň üçin özüňe men durmuşda bir zat bilen, hemme zat özüň edýänligi, hemme zat özüň üstünlüge de özüň ýetýänligi, hemme zat özüň adam özüne anansa, hemme zat edip bilýänligi, sam glawny özüňe ananmak. Bagat näme? Maşgala. Maşgala. Çaga. Gol maşgalan bolsa, gowy ýöne wagt diýip men diňe çagany gözüňe tirän. O çaga bolan soň hemme zat men oje gyýyt wagtym başga, oje eje bolan soň men başga men şu wagt bir zat etjek kösemem, özüm pikir etmän, birinji çagany pikir etýän, şo bir ýola gidýän da şo Toyota'da gitmeli bolýar. Maşyn gaty gitse de ýoşlaksır. O gyýdym bäse, şoňa men kän bir şoňa üns berýänne çaga. Çagaňyzdan toýa gidende ýanyňyz bilen alyp gidýäňiz. Yo, seredýä, neme ýankam bar, go seredýä. Onu alyp gidemek ýöne nire gitsem ýapyşýardy. Kä wagt toýlara gitmeli bolanda giýjäde galýan wagtym bolýar. Sen hiç koyuyorsun o şeyle kovuruyor. Değil mi? Ben ne onun için?
men üçin hem gıýdym üçin hem men. Siz bagtly bolmak üçin näme etmeli adam? Nämeden bagtly bolup bilýär? Nämeden de bagtly bolup bilýär? Ay, misal getireli, bir zat edende de adam bagtly bolup bilenok. Bir zat elinden gelse edende de bagtly bolup bilenok. Ýa-da bagtsız boljak ýa bagtly boljak diýip bagtly bolup bolanok da onuň emen o zatlarken pikirlenmeden dogry ematsyn. Bagyt çağa. Maşgala bolýar. Şoň üçin sözünde kän çağa diýensoň şu bagyt näme diýende men şu çağa diýip aýdasym geldi. Ýene de o şu atemme zatda şu çağam çykypdy da men üçin de şu Birinji ýerde çağaňyz. Ama berden elim aldıran ulan son göre. Bakagam goýmaza. Häzirki wagtda gelinler, gaýynlar, balylar bolsun tapawdy ýok. Bir ýere gidenlerini 1500 koýnak tikinik giymek halýaly. Ýa-da 1500 geyip gider. Siz şoňa garaşyňyz nähili? Men halamy. En kahatırından çıkan yani 1500. Gelmesey 1500. Yani indi erkim pikir var benim küçük vaktim neme diýdim. Doğanın bilen 1500 giyinmän zady halaýadym yani. Soň uj görýän şol 1500 satdysa kän Halaňyz bapy goýar. Aşhana bilen araňyz nähili? Mislen durmuşa çykan gelinler. Abişne gelinler aşhana bilen arasy bolýan, hadi pikir edýär, sizinki nähili? Men pişirip bilýän ýöne başyňa düşse adam emme zat edýänki, onuň nahar zat pişirip bilemokdym ýöne. Soňa uğradım. Soňa şuat edip bilen naharym. Evet, iyi pişirýän naharym. Baklajan nahar diýip. İlk pişirýäňiz baklajan. Ay oňam mara hemme nataryan ağzını yapıyor, düşüyor. Farçak olalımçı. O yoruşun nähile garaýamy farçy baklajan düşüp berse. Yollaşma nereden? Ay karış başta tanıjan naqtamız. Ay men tort zakat etdim, onu yakacadım, iýmene nemetme, o wagt söýüşip berdik de. Yakacadım, ip bilemok, dogunda men iýjekdik, olar gelmese boldy, endi tortum galdy, endi menem oňa näme diýdim? Ama da dedim men karaş tort pişirýän şu var. Dedim. Tort pişirýän şu torty sana alyp barjak, ýeli bilen. Diýip şey diýende oğlum maňa dedi. Sen tort pişirip bilýänmi? Menem näme sen maňa ok men pişirip bilýän da. Ay onu tort pişirmem dur şeyle alyp bardym, onu üstünden gül zatlar nädesi. Oğlum maňa sonra sen näme pişirdin? İçine näme saldın? Men sen iyi diye näme pişirdim? Näme işine men pişirdim, men sen elim hamir şeydi ona pişiren soğuk etdim de. Ondan bir gün водитель var da, водителden bir gün ayal pişirýär da tortun. Водителden ayal pişirýär, şu tort oğlum maşinna öňünde tümemiýde gürleşpäýär. Ay tort näre bolupdyr, süýji bolupdyr diýdiler. Şu ýerde men näme ağlap, oňaram hiç ağlasam tutulýan. Oğlum tort näre bolupdyr, süýji bolupdyrmy diýende menem Beydin seyrettirýän, goý diýipler. Oğlum süýji bolupdyr, tort ýok, какой торт diýär, men gorsrak. Какой торт? Oğlum menem şu men pişiren tortumyň oň aýa men pişirdim diýende res gep öwürjek etdim. Näçe çap geçen so. Ay hemme dostlarna çykyp men allap tort pişirdim diýdi. Karaçy başga ýere pişiripdir onu diýdi. Kän oldu bir gezem samsa ýetmeýär. Ýok fitçi. Fitçi ýerledi. Onu şeyle näme şu demirjig var pişirilýän. Böyle allypm men pişirip bilýän diýdim onu. Oňa pişirden ýaly şu zatlaryny aldym. Pişirýän o işe gitti, men zakaz etdim fitçi. Zakaz etdim de getirdim. Onu hamir etdim de şu hamirden azıcık kaldı diýip halajyna goýup goýdum. Halajyna goýup mene fitçi men pişirdim diýip şey diýip kän ağlan ýerim boldy ýöne. Endi çağama o wagt ýokdy da gydyma. Endi şat isteseň istemesem pişirmeli sen olara dastavka edip bolanok da endi elin ödüň pişirip ýediresin. Bir jurnalist men arama şoň kitabyny şeýlerek diýdi, ýani üstünlük diýe. Bu
maddi hem de ruhu baylığın birleşmeliğinden emele geliyor diye. Qılalaşýaňyz. Egerde maddi baylığın bolbam, ruhu baylyk bolman ýagdaýynda da üstünüňe ýetip bolarmy? O adamın göwüne bay bolmaly mümkinçe. Göwüniň bay bolsun. Mysal üçin bir zady ýetjek diýip mine adam iň esasy arzuwy jaý almak da. Jaý almak, şo jaý alyp mysal üçin şo jaý almak üçin kän ylgaya pul tapdym, şo jaý ondan gowsun alýan pul gerek, pul diýip çeýip ylgaya ýöne sen şo jaý alanda da sen içinde rahat ýaşap bilmejek bolsaň ýa berge edip alýan ýa şoň içinde rahat ýaşap bilmejek bolsaň ol uje peýdasy ýok da hiç haýry ýok, sen arzuňa ýetdiň däl o. Sen özüň ruhuň beýik tutup sen şu zady men ederin, men gazanaryn, men şu zady alaryn diýip şey dip ylgap sen ruhuň baýlygy bilen alsaň sen rahatyny görýän. Men şonu kän sen özünde şu ýagdaý bolup geçdi-de aslında şolar ýaly däl eken, samgan ruhy tarapdan baý bolmaly eken. Elinde puluň bolanlaryň oňa hiç peýdasy ýok da. Aydymı ilk başlan Zara. Aydym başlanmakdyň. Senarist bolsun, aydymçy bolsun, ya da tapawud ýok, favana bolsun, size kömek etme, size gollaw bermedik ýerler barlymy? Kän. Men ilkinji ädimlerimde hiç kim maňa gollaw bermedi, hiç kim ene diýen gaýraty şu at meni aydym işlejek, ýa toýuga deň ýa birazjyk gazany. Oşo wagtlar men dowrymesem aydymy başlamda men firmada işledim. Eklenjiň aýby ýok. Firmada işledim. Ýöne şo firmada işleýän aýlygymda da men aýdym çykarasym gelýärdi. Aýdym çykaryp men aýdymçy bolmak arzum bardy. Ýöne şo wagtda şo men aýlygym alýançam şo aýdym işläp beräý diýen wagtlarymda maňa ýok diýen adamlar boldy. Şo adam işleşen ýa olar bilen özleri bilýändirim. Yani aýtmadym däl ýöne soransaň men aýdjana. Toýa çykyp başlaňyzda mysal üçin özüňiz şeýle gitdiňizmi ýa-da birine kömek soradyňyzmy? Mysal siz bilen toýa gitjek aýdym aýtmak bilen. Ýok, hiç kime diýmedim. Sen bilem diýetmem gelmese özüňiz şeýle bilýän. Sen kän ýerde men kän adamdan bir zat istedim. Şo wagt bolman soň diňe şo özüm de men emma da sen özüň başlanmaly, hiç kime işlat diýme, sen özüň diýip şoňan bolly. Anan ýene de bir zat size Zara ady kim dakdy? Ejeňizmi, kakamyzmy? Ýa-da nähili Zaranyň adyňyzyň gelip çykmagy? Zara ady men özüm oýdum. Afliýetini siz adyňyz Zara däl. Dokumentarny adym başga. Dokumentarny adym. Haýy onu aýdyp bilmezsem böyle. Bizler sizi Zara diýip tanýardyk, aslında sizin başga da adyňyz bar, dogry däl? Dahyk doladım Zara'dan, dokumentarny adym Zebiniso. Zebiniso? Olady kim dakdy size? Onu kakam. Owary. Ol adam maňa dädim, karıç babam bolýany. Babamyň diýişine görä babam Täjikistanda bir owdan gyzy gowurypdyr. Karıç Täjikistanda. Şo gyzy gowuryp, şo gyzyň adyny sorapdyrdyň, adyny işitdir. Şoň üçin Zebiniso diýip aýdypdyr da Täjikli. Şondan şo babam goýupdyr diýe. Kakamdan sorasam ejeň ady beren ady diýe men doganyň ady Şahnoza, Şahlo, menkem Şahsusta bolmaly. Özü atlar da. Nemede menkem Şahsusta bolýar. Şo Şahsusta diýmen kakam bar ya metrika ýazyrmalaryny ýadynan çykýar şo ady. Ejem diýen ady. O wagtdan telefon ýok, öýüm daşlansaň diýip bilmä aýtdymy. Iksan gyýdypdyr ýa-da. Sen adyň näme diýsen Bo diýe, senki näme diýsen Niso diýe. Onu soň näme diýe, onu bu bir ikimiz ekiz diýe. Zebiniso diýe biziň adymy ekiz diýe, ekizden ady diýip
Mayır zat değiller, ne bileyim o kim doğrusu aydiya. Zibini so diptir, son kakam. Da karşı metrika, ikinin adın koştaşıp yazıp koyuyor diptir. Oğlum zibini so dip yazıptır da metrikadan. Onun o yerde Şamrat kıyızı dikeceğim aslında. Premier Şamradovna, şon yani öyle yani. Kakam şu metrikada Şamrat kıyızı dip yazıptır. Zibini son manifine. Hava manife. Şon ödümüm bilmem. Her kim Hani hepsi Zara adını ilk göttünüz. Zara adım bir Zara kinonu öğrendim. Bir Zara kinonu öğrendim. Şu Zara'nı kovurup, oynayan rolünü kovurup Zara dip ödümü koyun adım. Ece kakanız size Zara adını, öz adını Zara dip yet öğrettiniz ve hiç el karşılık bildirmedi mi ya? Ne eyledik etmediler mi? Yok. Hiç sormadılarım, nimetmi. Men küçülükten öz adımı kalamoqdum. Näme ad koýaňyz maňa? Näme sebädir maňa sen näme milletin türkmenmi, özbekmi diýip soraýarlar da. Şonda aslında men hakyky ärsar türkmenmi, hakyky ärsary. Öne indi adım premier Zebo ya Zara ya Niso şawarýarsa herkim fikirje ya özbek ya täjikmi şo başga bir ýurtda meňde jeli. Gıybım, Alsu adı. Alsu? Olardı kim çaptı? Bizim durmuşunda mukadaklı onun papası koydu. Karaca oğlan olsa men oyan dedim, kız olsa sen oyan. Sen şu Govreli bolumda düşümde bir çağcık gördüm ben. 3 yaşlarında mısın ılgap yor. Şunu gıyıryan İslamdır diyen son icim kakılın. Nem için at koyun yok mu? 3 yaşında yürep var ya nem için at koyun yoktu. Ay sen çağın nem koysun şunu koy diyemiş icimle. Benim ağlayamışım nem için at koyun yoktu. Şunu diyemişim şunu adı İslam, şu oğlum adı düşümde. Ondan benim şansa düşü gurrun verdim, şandan son gövreldim, bildim de men. Ondan şu oğlan öyle edip, kendim ettim, oğlan hükman böyle yaşadı. Yani kıyıcağı. Yani kıyıdı oldu, o adam dedim, kıyıdı olsa sen oy desem, böyle yani dedi, al su deyip men oyacak. Benim oğlan olsa men oyan. Rubrikamızın adı Hani Bilecek var. Bu yerde esasy logika soralar bolar, birazcık pikirlendirer, ýöne bilmedik ýagdaýyňyza hem size kömek eder. Ýöne birazcık pikirlendiňiz, jogap içinde ýetdi. Ýa-da bilmedik ýagdaýyňyza kömek sorajak adamlaryň barsa jaňadyk sorap bilersiňiz. Kimden mysal üçin maňa şu kömek edip biler, pikir edýäni barsa arkaýyn kömek sorap bilersiňiz. Bir suratkeş naşarda ýörep barýar. Birden naşarda ýaşaýan başlaýar. Bu suratkeşin yanına olsa neşe yapması ne de fayavan var. Hiç tadı yok. Onun bu işte yağış sebepli suratkeşin kendi yeri çiğ oluyor. Yönü onun kellesindeki yekece saçam çiğ olmayan. Näme sebepli? Fayavan hiç tadı yok. Yok, hiç yeri. Saçam öyle olanı. Ava, hiç yeri. Eşik öyle olayan. Hemme yeri öyle böyle. Saç öyle olanı. Näme ka? Birazcık pikirlenseňiz. Hazır, bilmem. Yo, o nemede ne bak biliyorsun, nasıl kellesi öyle oluyor. Üstü başım öyle. Yanına da istat yok. Hakikaten not bakteriya. Suratkeşin hemme yeri öyle bolýar. Daş eşiklerine çençi bolýar. Ýöne kelesindäki ýekije saçam çiğ bolany. Onda da üstüne bulut vardı yani. Buludam bolsa adamyň kelesi öyle bolup bilýär, saçy. Çiğli bolup bilýär, iň bolmanda. Ýöne onu hiç ýeri ýekije saçynyň ýekije tarym. Hiç ýeri çiğ bolany. Bak, mene bileceklerim. Her an muhif hocamdan şu esas kendimi dadili. Kim? Pelva. Ata-vatan salamat. Ata-vatan gepleşýär, şeýle biler olar.
Pervan şat men gepleşikde vurmun yerde. Toyda diye böyle. Esamı diye. Bu masa 8 ol geliyorum. Böyle mi? Otardım. Herlen cana derdim bilmeyeceğim. Öňünde soraw baňtak. Sorawyň jogabyny İyileştirmede tamaşaçılarımıza koyayarmı? kommentariyada bellätdilersiňiz. İşten o peran SMS ötürü işten yok diye. Vallahi. O da sizinki. Daş öğrenmek, ehli adamlarım şonu kän ulanya, sizdenim köp ulanya. O näme be? Telefon? Yok. O da sizin zadınız. O da sizin zadınız. Yönü onu daş öğrenmek adamlar sizdenim köp ulanya. Şo zady, sizden köp ulanya. Yönü zat sizinki. Meňe zadım, men hiç kim örecekdim demçi. Daş öğrenmek adamlar kän ulanya şo zady, sizdenim köp ulanya. Şo zadyň. Yönü asıl eýesi siz. Zat sizinki. Özüm? Yok. Şo sorawyň jogaby seň durmuşyňda iň uly neme bol? Ýa-da problemalar bir bolup geçipdenmi? Hawa. Ýaňjada görüňlerdiňiz şo barada. Özüm bolar da. Birazcık goraýlaýaňyz. Ýaňjada görüňlerdiňiz we Men kömek edeýin saňa. miweden kömek sorak bilersiňiz. Kendi ýaýynyňda şo zady saňa ýanyňa taň sowa detdi. Saňa beri. Öz adymmy? Za. Ha. Hawa. Soramyň jogabyny bildiňiz. Mutlaýas. Öz adym. Şu berjek soramyň jogabym öz içinde ýatyr. Oňa pikirlenseňiz bilýäňiz. Ýani Russiýada birinji, Fransiyada ikinci, Türkmenistan'da üçüncü. Bu näme? Näme Aytalayın sebeden. birinji ýerdem nämedi? Sereden ýaňa miwede aýtdy-da. Sorawyň içinde öz jogaby bar. Birazcık Aytalayın pikirlenseňiz. ene bir gedek. Rusya'da birinci, Fransiyada ikinci, Türkmenistan'da üçüncü. Bu da näme? Şu adyň içinde men şu atlary şoň üçin aýtdym da. Rusya'da birinji. Hawa. Fransiyada ikinci, Türkmenistan'da üçüncü. Ýeke jawab bolup bilýär. Men azajyk size kömek edeýin. Ýeke jawab jogaby. Sorawyň içine jogap ýatyr wagtyňyzda bolup gelýär. Taýja näme? Harp? Bir harp. Haýsy harp? A. Yok. Soraw bilen gawat gelýär. Men size birazcık podskaska bereyim. Soraw bilen şoň jogaby gawat gelýär. Rıhar? Rıhar? Hawa. Şoňmy? Ýeleşime size kömek etdi. Rıhar bolsa birinji ýerde rıhar bolmaýar. Serediň-de. Ha, düşündüm. Benim bir nemede birinji ýerdem kädim. Neşada başga zatlar neme ýarış zatlar gödänmeýdiler. Iň soňky soramyz berer size. Nähili taryalkada nahar ip bolmaýar? Nähili taryalkada? Hawa, nahar ip bolanok. Taryalka bolmasa ip bilmersiň-de. Tarelka bar öňde. Öňde taryalka bar, ýöne şona Näme nahar ip tarelkada bolanok. nahar etmeýär? Zara wagt Öňde taryalka bar, ýöne ip bolanok. Hawa. Taryalka bar de taryalkanyň üstünde nät nahar emel diýär. Şo ip bolanok. Hawa, haýsy taryalkada, nähili taryalkada nahar ip bolanok? Nähili taryalkada nahar ip bolanok. Näme tarelkada nahar ip bolanok? Gofron taryalkada ip bolanok. Ýeleşime size kömek etjek bolýar. Ýanyňyz wagty. Ama benim ýa diýdim şonu Ýöre tökömek üçin getirdiňiz berip jorany diýanyňda. Gatty ulyk. Sorawlara sökmek. taryalka ýok bolsa dedim men pikir etdim. Yok, öňüzde taryalka bar, ýöne şo taryalkada hiç ýer nahar ip bolanok. Ha, men nahar bar o sünnet ip bolanok galyp şonu pikir etdim.
Zara, bizim gepleşigimizde mihman bolmagy hemde bizim soraglamadan köpünden gyzykly jogaplar berdiňiz. Bizim şu gepleşigimizde ýöretek himayetkarlyk etýän makul hyzmat terjime merkezine şeýlede ahal restorana köp sowursyny aýtjak, hemde olaryň adyndan ýöretetide sowut taýýarladyk. Şol sowut her gepleşigimiz dowam etdirýär. Yani ahal restoran. Yani bizim Atawatan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň adyndan size ýörete aýdym aýdyp geleňizden soň Diýenjak üçin ýörete ýazdyk. Şeýlede makul hyzmat terjime merkeziniň adyndan sowut makul hyzmat terjime merkezi ýurdumyzyň iň öňdewarjy terjime merkezlerinden biri bolup durýar. Ýerde gaýdyňyz geljekde daşary ýurda okuwradyňyz dileseňiz dokumentlary terjime etmek. Arkaýyn ýurtup bilersiňiz. Sağ olun. Makul hyzmat Ýene-de terjime merkezi sağ olun.